Yine siz bilen men mekan çağrılyp reels düşýärmi, klip düşýärmi, bize onu bilmedik. Gelin özünden soralyň. Yok, bu klibem de reelsem däl. Ýöne muzikantlar bilen taýinlik ýagdaýynda taýin görüp oturýak. Şulaydymy? TikTokda görüp özüme alyp goýupdum sahrany dedip. Mehmet Amanlykow gitarada aýdyp goýup durdary. Mehmet şan saňa da sag bol dost. Ondan muny dinledikde hoş geldi jan muzikantym bilen reski maslahat etdik de bara. Ondan şo taýda 2-3 sapar geçdik. Jwo ýazdyk. Şoňam doglan günümdi. Bekdädäm doglan gününi bekdädä jan etdim. Bekdäde sroşna jon ýazmasak bolanok. Ýazarlay diýip ýazdyk. Bekdäde de şo gün mara doglan gün bellemedik de iş etdik dädiňe. Ondan repetisiýada Mehmet'e jan etdik. Mehmet şan şolaydymy? Mümkin bolsa aýdar liýsek. Arkaýyn aýdy ber diýip. Mehmet'den soradym jan edip. Mehmet şuň sözler kiminki aýdymyň diýsem Kuwat Ýazmuhammedow diýdi. Ay bilen bekdäde bilen klipde ýanky videoda Kuwat Ýazmuhammedow sözleri o şey ýazdyklar onu. Ondan soň videony YouTube'a goýup beremezsen Mehmet jan edýär. Dostçan şoň sözlerini ýalňyş aýdypdyryn. Kuwatyň kydýar eken ýa. Kiminki diýen bölin şanadar hydyryfyň sözleri diýär o. Ay ondan soň ay barlay diýip. Şanadar saňa da köp sawarsyn aýdýan bagşlarsyň. Ýalňyşlyk gitdi. Gowy sözleриň üçin minnetdar dogan. Mehmet şan saňa da ýaratyn köp sag bol. Hoşy jan muzikantym. Saňa da taňar ýarkanagam. Kä wagt bolwer ýaşynýaly ýalňyşlyklar. Türkmen ýöne ýerik diýen oga ýedilçede bir kez aýdymda da diýär agam bolsa maslahatyny bererdi. Aýdymy dinläsiňiz gelse ähli platformalarda badyr. Ýeňi täze täzelikleri ýetirir.